Yetip gelýän roza bayram, Gutly bolsun ülkedaşlar, şad gediňler bolup biğam, jem joş bolup garry ýaşlar. Ucak açıp görüşelim, bir-birege barışalim, gulu oynap yürüşelim, bul bayramda kowmu hyşlar. Kineleri çözüp taşlap, yaşaň bugün wagty hoşlap, geldi roza bayram başlap, hoşhal bolun deňde duşlar. Kutlu bolsun her insana, tamam mümin musulmana, gelse her yerden mehmana, goýun her dörli imişler. Bir Hudadan bolup ferman, geldi bugün Eid Ramazan, Abdüllemkar yazdı dastan, Eid mübarek ülkedaşlar, bul hoşluklar yürek ýaşlar. Salam mehriban we kadyrly aziz türkmen kowmlar, ýaş uly ýaş kiçiler, enejallar, atajallar, dost diyarlar, hemzaballar we kadyrdarlar, tamam musulman dogullar. İlk baştan yetip gelýän mübarek roza bayramlaryňyzy hususan özleriňizde we ahli maşgalalaryňyz bilen tüýs yüregimden gutly mübarek bolsun diýen, umid etýän ki dünýäniň her kunjunda mahajir we musafir ýaşaýan dostlarıma hem can saglyk we salamatlyk we farahatlyk işlerine üstünlükler arzu etýän. Roza bayramlaryňyz gutly bolsun, yürekleriňiz şadly bolsun.